Assalamu alaikum hormatly ildaşlar. Ne görüşüňiz ýaly ýene-de palatalarymız Köýtendağ etrawyna ýani Köýtendağ owasyna 2 sany 2 komplekt Ýewro palatalarymyz gidip bar. Ýani 25-25den her palata 50 sany düşegi bilen bile köýnede 120 milyona çykýandyr. Eger ýok düşeginden aýratyn alsaňyz, düşegi gerekkä diňe palataňy özleseňiz, onda 95 milyon köýnede arkayın havallaş bilýäňiz. Ne häzir şo Köýtendağa ýükläp durus. Nesibetenden Türkiýede işläp beren doganymyz öýüne zakaz etdik. Sanak Ýewro palata. Häzir size açybam görkezeriz. Görkezdiň aline hormatly ildeşler, görüşüňiz ýaly gyna tendi şul ýaly gowy kaçtywada serediň hiç şeýle ýyrtylyp ýa emetýändir. Ýagyş, gar hiç zat geçiren ok, edil öňküler ýaly hiç şeýle ütkän zat ýok. Ine sered materialy gaty neme zat. Hiç zat bolan ok, hiç şeýle. Demirlere mine nerjawika bolup gitdi. Hiç şeýle poslanok, zadydan ok. Şu hilini yitiren ok palatalarymız ine albam görkezeriz. Ine materiallaryna seredim. Ine nerjawika bolup gitdi. Hiç şeýle poslanok. Ine Nesibetenden Köýtendağa şu ağamyz hemişeki şoförümüz nesip bolsa eltip nemeder. Şu zatlary 2 komplekt palatany düşekleri bilen alan üçin müşterimize ýanynda güneş paneli bilen bir sanyk kitap sowgat nesip etsin. Biznes Türkmenistan kanaly hemişe siziň hyzmatyňyzda.